Berekella. Hany, hany, birden-de yzyňa öwrül. Berekella. Berekella, ylga, ylga, berekella, berekella. We, oguljygym, o Haýyt kakaňy soramana biz. Wiý, sorarlar indi. Näme bolýaňa? Aý, bilemok, ýaramok diýipdir-ä ol. Bir aý-da boldy ýadyma düşen-ä. Wiý, o çykmaka baraýly oglum. Ýör Haýyt kakaňa baraýly, soraýly. Syrkaw soramak haçda ýararlar diýýär, Haýyt, oguljygym. Ýör. Bäý, öňräk gaýtmaly eken-aý. Heziller edinäýdim-aý şypahana. Salam Bu ýeriniň howasy o. Salam aleýkum. Oho, hojam. Aý, tüweleme, soramana gaýdyberdiňmi? Aý, seni soramana geldim-a. Aý, oňarsyň, oňarsyň. O näme bolýar beýle saňa? Aý, bir ullakan bolan zat ýok, men bir dümewmikä diýdim. Sözüň agzyňda. Ha? Sözüň agzyňda. Ha. Dümew diýen dädim uçdy. Ha. Öňräk bir hepde daň bolandyr, hä, oljum? Hawa, bir hepde boldy. Göreşe bardym-a, göreşe bardym. Aha. Be, bir pälwan bar eken-aý. Ha. Şu göterip bir aýlady, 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 duran ýerde dümegledip alaýdy meni. Baý-baý. Şu aýlanda ýel çalypdyr-da, sowuklaýypdyryn. Hä, şu derläp durkaň pyrlanda ýel çalandyr onda. Hawa-hawa. Hä, aý menem dümewmikä diýdim. Hä. Ýöne dümewem däl ýaly şu. Hä. Bir hili şu bilimem agyrjak ýaly gelip. Biliň agyrjak bolýarmy? Hawa. Şu wagt agyrýarmy? Agyrýar, agyrýar. Azjyk eňil alsaň. Agyrýar-aý. Eňil, ýene-de eňilýär. Aha. Eňil şeýle, eňil. Aha. Şu wagt agyrýarmy? Agyranok-aý şu wagt. Aý, şu durşuňa gezibersene. Aha. Ha. Aý, bolmaz-a, hojam, näme? Ha, dur, dur, dur. Aý, kemeriň, kemeri çöwrülip duran eken, şonuň üçin biliň agyrýan eken. Ha, aý, bir hili bu gulaklamam şaňlap dur. Gulak aýtma. Ha. Gulagy aýtma. Ha. Meň gulagym oguljygym bilýändir. Hawa, Bir gulagym bir çişdi. Oho. Bir gulakam, bir gulagym bir şeýle bir çişdi. Onsoň näme etdik oglum? Soň bärki gulagynam ara çakdyrdyk, ondanam beter. Hawa, deňläýdik ikisini şeýdip. Baý-bo. Ýöne men gara kesip ýörün. Aý, men hiç-de sen janyň nähili? Aý, gowy, munça bolsa şükür edýän. Ýöne men hojam horlandym. Böwregimiňem birini aýyrdym, ol şondan 16 kilo horlandym şondan bäri. Näme? 16 kilo horlandym. Böwregiň agramy 16 kilomy? A? Bir böwregiň agramy 16 kilomy? Ýok-how, sen oň ejirinden habaryň ýok. Aý, böwrek 16 bormy? Aý, sen-ä, şu horlady ýöne, horlandym diýýän. Ha, aý, horluk maňa aýtma. Men-ä bar-a, ýedi gündür-ä oguljygym ýatamok-a. Ýedi gün ýatamok. Aý. Ýüregimem sançýar, bilimem agyrýar, gulagymam agyrýar, kelläm dagy bar-a, biri içinde barsaýat çalýan ýaly, dep kakylýan ýaly. Baý, meň-ä şu aşgazanymam ugry ýok hojam. Görüneme, mende aşgazan ýogam. Ýok. Hä? Ýok, gezip ýörün-ä. Gezip ýör. Aý, nätdiň? Aý, men hiç zat, seň jan saglygyň nähili? Men, eý, men seni görüp indi men-ä özüme şükür edýän-ow. Hawa, Sen asyl menden beter ekeniň-ä. Hojam, men häzir şu lukmandan rugsat alyp bar-a, seni soramana barjak. Sen öýüňe bar-da garaş. Men häzir lukmandan rugsat aldym, seni sorap gaýtjak. Men indi özüme şükür edýän-ow. Sen asyl menden beter ekeniň-ä. Bolýamy, garaş öýüňde, men häzir lukmany göreýin şu taýda. Hä, onda soramana barjakmy? Hawa, hawa. Ýör oguljygym. Haýt kakam meni soramana barjak diýýär. Öýe baraýly, öýe baraýly, garaşaýly oňa. Ýör oguljygym. Aý, oguljygym, nirä gitdiň?